Salamon, hoş geldiniz. Bugün Nesibedenden siz bilen çağalaryň enatasynyň we mualliminiň arasyndaky psikologiki ýagdaýlary we olaryň arasyndaky ara balanşyklary, gatnaşyklaryň üstünde bir soralar taýladym siz üçin. Şoňa jogap berip haskower gepleşik çıkararsyk umyt edýän. Hoş geldiňiz. Ene bir sapar. Mol gepleşe başlamadan özüňiz bilen tanıştyrsaňyz has bolar. Ben Can Mehmet Gulamşaýew, Täsin Eter Okuw Merkezinde terbiýeçilik işleri boýunça jogapkar boldum. Mol şu taýda size bir soralar taýnadym. Olar size soraýyn. Ondan şonuň üstünden dowam edýäris. Birinji sorawym. Enatanyň arasyndaky düşünşmezlik çağalaryň hereketlerine näme täsir edýär? Çağlar bir ak kağıt ýaly. Ak kağıdyň üstüne näme ýazsaň şol galýar. Ina atanyň arasyndaky düşünşmezlik hem çağanyň psihologiýasyna, psihikasyna isteseň istemesen täsir edýär. Çağda gorky emele getirýär. Çağa özüniň içindäki duýgulary daşyna soň çykaryp bilen ok. Indik soramam, çağalaryna mehr söýgü görkezmeýän enatanyň garşylaşyk ýagdaýlary hakynda. Çağları ina atasy ilki bilen hökman suratda öz mehrini görkezmeli. Çağa bolan söýgüsini ýygydan dile getirmeli. Çağa ina ata mehrini bermese, diňe ina ata däl, molmam şeýle. Ol çağa onda mehr başga ýerden gözläp başlar. Ve mehr diýemizde çağa käbir zatlar özlerim ters düşünüp bilýärler. Öýde görmeýän mehrini daşarda gözleýär diýemizde käbir halatlarda olar ters terbiýe alyp bilýärler. Şoň üçin erwet adamlar mysal üçin ýa-da niýeti erwet adamlarym çağalary nämet bilýär. Aslynda niýeti erwet, ýöne olar özüni ýakynlaşdyrmak üçin mehr görkezýän ýaly, söýgü görkezýän ýaly öz bähwidine çekip bilýärler. Indik sorawa geçeýin. Maşgala içindäki urş galmagal çağalaryň sosial gatnaşyklaryna näme täsir edýär? Awa goh kalmalarym çağalaryň ýanky yaňam aýtdym men. Bu çağany maşgaladan daşlaşdyrýar-da, hatda ol ulalanyna da mysal üçin öýde maşgalada ýene atasyna näme görýän bolsa, ulalanyna da şol zatlar dogrumy kaýýar. Geljekdäki durmuşda şolar ulanyp başlaýar. Edil çağalar kiçik kamera ýaly çağalar iki jönde öýde goýsam, öz ejetiniň kakasynyň hereketlerini edýändirler. Eje kaka maşgalada nähir bolsa, çağa da şon ýaly bolýar. Ol geljekdäki şolaryň ýoluny ýöreder. Mysal üçin düşünşmezlik bar bolsa, şol hakykatdan durmuşyň bir kadasymy kaýýar. Bu şeýle bolmaly kaýýar we çağa özüni durmuşda da şolar ýaly alyp barar. Mol minnik soram, çağalaryň muallimlerine bolan ynamsızlygy, gorkusy olaryň mektep durmuşyna näme täsir eder? Indi muallimlaryň ilkinji çağalar aýdýan sözleriň biri mektep sizin ikinji öýüňiz. Muallim çağa şol mektebiniň ikinji öýdügini näme etmeli? Görkezmeli. Hemme taraplaryň görkezmeli. Muallima ynanmaly. Eger çağa muallima ynanmasa, onu mektepden daşlaşyp başlaýar. Şo muallim sapaklan okumaýar. Şoň üçin edil muallim ýene ata ýaly çağa mehr görkezmeli. Ona bolan söýgüsini görkezmeli. Biram muallim hiç wagt sınıfın içinde mysal üçin çağalary bir bilen deňeşdirmeli. Plana seret, plany goýar, plana seret. Sen näme üçin şonu ýaly okap bilen ok diýmeliler. Bu näme edýär? Sınıfın içinde agzalalygy döredýär. Çağa ýanky çağa näme edýär? Ziyan berip başlaýar. Bu okuyan çağalar mysal üçin siz bilmän galarsaňyz mysal üçin gidip barýaka badak salar. Ya da näme eder? Hiç kim ýok wagty ýanky okuyan okuwçynyň näme eder? Depterini ýyrtar. Umuman şonu ýaly beýlek çağalary ziyan ýetirýär. Şoň üçin muallim çağalary deň göz bilen garamaly. Hemmesine de sasanam mehr ve söýgü görkezmeli. Olum edil ene ataýaly, gowurýanny dile getirmeli. Awa gerek bolsa gerekli ýerine gujaklamaly. Ona çağalar muallimni söýür, sapaklardan diýsen gowukarlar. Olar mektebe hezledip gelmeli, beýenip gelmeli. Çağa mektebe gelende çaltyrak ertir bolsun, derrorak men baraýyn. Men kän gawat gelýän wara
käwir çağalara mesajı erti plan da diýen bolin enatalar gurrun berýär diye daň bilen turýar diye çağalarymız diye awa erti şol min goşkyn ýat tutun şonu derro barıp molma aýdyp beresi gelýär aýdasy gelýär özüni görkezesi gelýär we çağalaryň ukyp başardygyny şonu artdýar. Yani mektep olan huvvesi mualima bağlı. Molma bağlı hükman suratda hava çağ hedilet gelmeli beğenip gelmeli mektebe turdumak gereken en ata olvar özleri turupdan bilen nämetde mektebe ılgak gelýärler. Innik sorum, bu soru yanki aydan gurunlygynyň içinde de bellek geçtiňiz de bir muallimiň çağlara deň derejede seretmeligi näl meselelere yol açar? O yankı aýdyşym ýaly eger çağlar deňgöz bilen muallim garamasa adalyk döreýär. Sınıfın içinde mesela için näkildi yankı aýdyşym ýaly ziyan berýär. Okuwçylar bir-birine. Şoň üçin deňgöz bilen garamaly. Ol gowukya diýip onu aýratyn göz bilen bu gowukany diýip aýratyn göz bilen däl. Mesela için çağa goşky berdiňiz. Bolt biler, belki başka ýagdaý sebäpli düýün onu ýatyp bilen däller. Ýöne muallim näme diýe? Bolýar, men saňa ýene wagt berjek. Indik saňa çen hökman sen öwrenip gel. Awa sen başararsyň, sen edersiň, sen bilersiň diýen ýaly sözler okuwçyny has ukyp diýär. Başarny ýok sen edip bilen ok sen ýat tutmasyň, sen ýat tutup bilmersiň. Sen nähili çağa diýen wagtyň çağa gorkýar. Enatalara da değiş şol zatda. Mysal üçin enatalar çağa kiçi wagty näme diýe? Sen elleme onu döwersiň. Sonra onu alma sen onu ýykarsyň. Goý döwsün. Bir sany gap çanak döwlen bilen hiç sat bolmaz. Ýöne çağa näme bolýar? He, şol ellen gaçty döwülýär diýip şonuň aňyny ýem galýar. Indiki de onu döwmejek bolar. Eger siz onu etme, bunu etme, şunu elleme, onu yıkarsan, bunu yumurarsan diýen ýaly sözle ulansa çağa ukypsyz bolýar. Näme diýe? Men hiç sady başaramak. Yani bu da domino täsiri ýaly kiçiden ula Hükman hawa täsir edýär. We biziň käwart kiçi görýän zadymyz ol çağa üçin gaty ulakanda gözüne uloldup bilýär bolbara. Şoň üçin çağalara ynanmaly, iş vermeli. Öz mysal üçin hatda mektebe gitmeýän çağalaryň oýunjaklaryny özlerini ýygnatmagy başartmaly. Öz oýunlayan oýunjaklaryny ýygnasyn. Öz ýatyp duran ýerlerini özleri oňarsynlar hökman suratda. Awa sen bu oňaran ok diýip şo ejeleriň özleri oňarýar goý, ol oňarsyn. Ene ata halymyan bolsa, ejesi mysal üçin çağı ýok wagty oňarsyn, has gowy edip. indi ara kesme biraz gara. Awa amanca Nawa, kayıtka ara kesmeden soň ene de gepleşigine dowam etýär. Innik sorum, doganlaryň arasynda bolýan gawanmak we gysganmak duýgusy olara näme täsir etýär? Edil maşgalada da enatalaryň köpüsini göweren ýalňyşlaryň biri çağlaryny biri bilen degemek. Mysal üçin aýdýarlar sen doganyňa seret ýa-da jigiňe seret, onu hem üçin gowukýardy, sen gowukap bilen ok. Onu hem üçin sportdan yer alýardy, sen alyp bilen ok. Onu hem üçin gowy surat çekýärdi, sen çekip bilen ok. Maşgalada 5 barmaň deň bolmaýşy ýaly, çağlarym deň bolup bilen ok. Hersiniň öz aýratyn ukyplygy bolýar, başarlyklary bolýar. Şoň üçin çağlar maşgalada deňemek düýbüni nädori. Ýegin eşik alanda da çağlary bileje almaly, olara deň almaly. Oňa aýakkapalyň beýlekde almaly, oňa küýnüňalyň beýlekde almaly. Deň derejede ýoksam olar bir-birini gawanyp başlaýarlar. Doganam bolsa käbir çağa ýüzüne çykarýar. Käbir çağa bolsa içinde saklap şonu şoňaçy bir hili ýigrenç dörýär, has dogrusy. Doganyna garşy ýa-da jigitine garşy. Minnik sorum, muallim öz maşgalasynda bolýan wakalary mektebe gelip okuwçydan çykarmak hakynda näme aýdyp bilersiňiz? Diýen muallim der. Istendik wezipede işleýän adam öýündäki ähli bolýan zatlarny öýde goýup gitmeli. Hemme emosiýalaryny şo taýda goýup gitmeli. Sen içindäki duýguny baran ýeriňdäki işdäki adamlaryň ýa-da okuwçylaryň bilen oklar. Sen gaýgylymy, şadýanmy ýa-da bir kynçylyk başdan geçirýänmi? İçiň odalyp gelýän bolsa, garşydaky adama dile dökmesen hiç kim bilen ok. Şoň üçin öz öýdäki bolýan wakalary, duýgulary içinde saklamaly. Sen muallim.
Sende ködipedäki adam bolsun, hükman suratda ilmidama bolşy ýaly işte nähili bolmaly bolsa, şolar ýaly bolmaly. Şoň üçin haýsy nähili problemada bolsa, ony garşydan hiç il emosion daşyny çykarmalylar. Ol daşyndaky adamlar üçin kän gyzyklam däl. Seň durmuşyndaky bolýan zatlar ol seni gyzyklandyrýar. Innemon geleliň esasy, yani döwrümizin esasy meseleleriniň biri telefon. Yani telefondaky oyunlar we sosial ulgam çağalaryň durmuşyna näle täsir etdi? Ören doğru soru ve edil şu an yine atalarına, muallimlerine köpüsünün kıyınçılık çekken meselelerin biri sosyal ulgam. Sosyal ulgamda misal için yine atalar küçük çağaları hatta telefon oynap bilýär diýip öwnen en atalar var. Gıynansagam. Ve men çağam 2 yaşında da bolýan wara telefonnak bar zatlary bilýär. Hawa söküpdi diýen ýaly aýdýarlar. Bar zatdan bilýär. Birinciden telefon çağı için değil. Biz oyuncak değil. Telefon bu adı telefon mu? Misal için bunu nerede ulanmalı, nähil ulanmalı, kimler ulanmalı? Mektep yaşındaki okuyucuların telefonunu nähil ulanmalydığını hiçten bilen oklar. Hatta küçük çağlar ağlayan wagty telefon diýip ağlaýar bolýan. Ene ağlamasyn diýip elindäki telefonu al. Ağlamasan bolýar diýip çağa berýär. Gatyne doğru hereket. Çağanyň telefonu nirede ulanýar, nähil ulanýar, näme ulanýar inatalaryň köpüsi bilen oklar. Hatta biz ulu adamlar bolubam käwat giren wagtymyz, sosial ulgama giren wagtymyz erketip bilemiz ok ödümüzi. Başka yerler girip gidýär. Bular çağa, bular düşünen oklar telefonuna da her hil niyetli adamlar var. Awa şoň üçin ene atalar gaty dikkat etmeli. Awa hatta ben diýet köp ene atalar bilen gawatlaşýan men diýe habarlaşmak üçin berdim diýe. Habarlaşmak üçin çağa telefon berilýän bolsa, onu ekransız telefon bermeli. Ýönekli telefon habarlaşmak üçin telefonlar bolmaly. Şoň üçin hormatly ene atalara men gaty ulakan haýsym diýen. Ýa hatta diňe telefon däl, telewizorlarda da görkezilýän programmalary çağlar haýsy ýaşa niyetlenen bolsa, şol ýaşdaky çağlar seretmeli. Ulu adamlara niyetlenen filmleri, çağlar oturup seretmeliler diýen. Seriallarda siz hiç oturup kitap okuyan zatlar kän gawat gelýän dersiňiz. Kitap kitap okursun, kitap nämedir şo taýdaky köp zatlar olan aýrylşdy. Bul şeýle boldy, bul eýle boldy, bu beýle boldy. Diňe ters hereketler we ders pikirler. Bularam çağlaryň psihikasyna biziň oglanlarymyz we gyýçaşlarymyz bar. Hawa bular düşünen oklar ve durmuş hakykatdanam şundan ibaratdyr diýerler. Şoň üçin ular üçin niyetlenen seriallary hiç il çağlar görmelidir. Hawa ene atalaram şonu hükman suratda gözöçülükde saklamaly. Biziň öz Türkmen telewizyon kanallarymyzda şeýle gowy gepleşikler bar çağlar üçin niyetlenen. Hawa men şoň üçin ene atalara arkaň öz çağlarymda ben bizim öz Türkmen kanallarymyzda haýsynam açyp haýsynam seretmän men içim rahat diýjek bolýar. Şu kal nokta içimizde. Görkezende tersat Hawa arkaň bolýan. Hawa çağlar üçin niyetlenen multfilmler bolsun, kinolar bolsun, gepleşikler bolsun. Hawa gaty gowy zatlar berilýär. Milli ähengde çağlamyz terbiýelemeli. Has dogrusy biz Türkmen halkynyň öz baý taryhy bar. Awa edim gylymlary bar, ene mamalarymyzyň bularyň hemmesiniň arkasyna seredende aman gaty uly işler ýatyr, gaty uly edep terbiýe ýatyr. Şoň üçin öz milli ähem biz başgatyna meňdejek bolmalylar. Biz Türkmenligi saklamaly, edebimizi misal üçin men gaty madamada haýranlyk bilen hani biziň gelin bolup nemedenne o geliniň ýöreýişi, asyllylygy, ol milli eşik dünýäniň hemme adamlaryny haýran galdyrýar. Awa şoň üçin men ene atalara etjek haýsym
milli ehende. Türkmenin edim gılımlarına göre, edep terbiyesine göre ata-babalarımız, ene-mamalarımız çağlar niye hil terbiyelepdirler. Şol yol bilen yöreseler bizim çağlarımız gaty gow yere gelir. Gaty gow edepli terbiyeli çağlarımızı yetiştirdiğimiz bolar. Şutada yine de bellep geçecek dadymyz çağany mysal üçin soň edep beren, soň terbiye beren, soň ulalaryna aýgow bolar diýär biz köpüýümizin awy ýalňyş ýerlerimiz. Ne doğru, ne peygamberimize bir 3 aylık çağatını eğneşlerine kucaklak geliyede men niye çağam ne terbiyelemeliye sen gicağı alıpsın divaydı diye diye çağanı ini karnına ini gurusuna terbiye vermeliye bir adamın komşularının bağının miyvesi onun hayatına geçen eken ve miyve veren vakti şu akşamları şu miyvesi hulusuna kaçıyor. Şakası öz tarafına. Yani ağaç ön kudel komşusunun ki şunun için men çağalam diye şol ağacın miyvesinden iğmesini yiyip giyece kaçan miyveleri dan bilen turup diye komşulamı ertip beriyen diye. Çağalamımızın yiyecek işlerine çeni biz ene atalar olup dikkat etmeli. Awa näme iýe, näme içe. Hatta ene gowrasyny häzirki alimlerim şonu tasdikleýärler. Çağı ene gowrasyny wagty ene atalaryň mysal üçin enäniň hasam iýen zatlaryny şahan psihikasyna nähil täsir edýänini ýa-da maşgalada gow galmagal dawga jenjelleriň çağa ene gowrasyny wagty ters täsir edýänligini suwd edýärler. Bir tanak bir gözle okaptım da şonu şey diye kaşriye ene göreli wagty kaşri ise diye içerideki çağa da güllüye diye kelemeyen ýa-da ine de yüzüm turşatja diye ya şol ikisinin yeri çalışylan şonda alak gordat yani enäniň iýen zady çağa ulu täsir etdi. Hükman dikkat etmeli. Esasen enelerimize gelirlerimize değişen kıyaldatım saçı şun çağı ene gurasına wagty dawadan jenjelden daşta olmalı ya da görýän hatta kinolary zatları hemmes täsir demediye de çağa diye ene gurasına diye ene oňulan gürlemeli diye o zatlar aýtmaly diye awa olara mesaçy gow hüdüler ene bizim nähil gow hüdülerimiz wa hüdü dinletmeli, gow saz dinletmeli. Şonu çağı dünya iýnende de näme diye gow çağı dünya edepli, terbiyeli, halal çağı bolup ulalýar. Köp çağlar mysal üçin hakykatdan hem mysal dünya iýnen soň köp ağlaya, näme diye zat diýip bara. Şolun hemmesem çağı ene garnyna wagty enäniň nähilliň durmuşdaky ýaşan mysal üçin ýankyal dawa, jenjel, gow, galmagal bolan bolsa, şol çağın psihikasyna täsir edýär. Şoň üçin dikkat etmeli. Gaty uly täbi sen nesliň dünýäýine. Awa bizim hemme ene atalarymyzyň arzuwy näme? Gow nesil yetişdirmek, gow çağı yetişdirmek. Men çağam edepli bolsun, terbiyeli bolsun, gow adam bolsun, ulu adam bolsun, gow wezipede işleten, ilmini, ılımly, bilimli bolsun, awa gow ahlakly bolsun diýär. Hiç bir ede çağı dünýä iýnen wagty, ýa-da dünýä getirjek wagty erwet bolsun diýen owa. Awa şoň üçin çağlarymyzy ene gowrasyna terbiýeleýär. Elbette. Ama mindik sorum, sosial ulgam çağlaryň goranmak duýgusyny nädip ejizletjä we risklere garşy özüni nädip goramaly? İlk öylene çağları yankıyalı sosyal ulgamdan uzak saklamalı. Hükman suratda uzakta. Eğer biz onu öz gözüçülümüze almasak çağı her hil zatlar seyrediyor. Misal için biz käbir zatları oyun oynayadik geçer. Awa atışıklı oyunlar var misal için her hili bular çağlar, üşüyerler, atışıklı oyun oynayanlar. Bu atışıklı oyunlarda da näme ondan bir var cemlenen wagtlar näme men seni şotayda attım bolyn sen özüň nämet berdin sen şotayda jyddyň şeýtdiň beýtdiň diýip çağlaryň arasyna goh galmaganam emele gelýär. Ondan bu ýuwaş-ýuwaşdan bir-birine bolan ýigrenjem emele getirýär. Dostlaryň poziýa has dogrusy. Şoň üçin sosial ulgamdaky giýýän sahypalaryny enata dikkat etmeli.
Ondan çağı icida başa, korkup başa, misal üçün köp zatlardan, o tayda sosyal ulgamda käbir adamlar yıldız olmak üçün diyen, has tanıtmak üçün her zatlar ulanýarlar. Paýyş töller ulanýarlar. Köpesi çağa şol paýyş töller ulanmak bolýar diyen pikir dörýär çağda. Diýmek şol sosyal ulgamda ba, şunu sen bolýar diýip pikir edýär. Doğrudan kabul etdi. Doğru diýip kabul edýär. Ol çağa helme başda aýtdym. Çağlar ak kağız diýdim. Üstüne näme ýazsam, şol bolar. Çağda ak kağız ýaly. Oň zihini arasa, pek bolup dünýä iňýär. Ýöne biz ulular bolsun, ýa-ni ene atasy bolsun, sosial ulgam bolsun, ýa-ni üstüne näme ýazsam, şol bilen dolar. Şoň üçin çağlarymyzyň sahypasyna ömür sahypasyny diýen has dogrusy bu zatlar, bu hekaýeler bilen ýazsan, ol gelecekde nesillerine gowy bir misal alınjak adam bolmagyny isleýän bolsak, çağlarymyzyň elinden tutmaly. Onlara bu miras Gowy miras edep, alim, bilim, terbiýe. Mol mindik sorum. Mektep döwrüne çağalara öz söýýän kärini tapmas üçin muallimler näme edipdiler? Çağlar öz söýýän käriniň eýesi bolmak üçin muallimyň ören uly orny bar. Awa, misal üçin men öňe gepleşdim birine aýtdym, çağalaryň hemme sapaklar 5 bolman biler. Käbir sapaklaryndan 4 alar, käbirinden 5 alar. Awa, şoň üçin çağ hatta käbir çağlarga sport uğrunun has gowy özüni görkezip bilýär. Şoň üçin muallim nämetden bir ýüze çykarmaly we enata bilen gülleşmeli. Siziň çağaňyzda şul ukyp bar, siziň çağaňyzda bu ukyp bar diýip, ýa-ni ukyp başarlyklaryny öňe çykarmaly we şoň üstünde işlemeli. Ulu sınıflarda da bolup biler, misal üçin käbir çağ fizikan gowy, käbir matematika, himiýa, biologiýa, şolaryň üstüne muallimler ýekeleýin gerek bolsa işläp, biz misal üçin köp enatalan ýalňyşdan näme aýdýan ama misal üçin İngiliz dilini bilen ok ýa-da rus dilini bilen ok diýip, bulary şu rus dili öwrensin ýa-da İngiliz dili öwrensin, plan sapa bilen ok diýip şoň üstüne işleýärler. Ýöne çağ hay sapa gowurýar. Şoň üstüne işleseler, çağ belki gelecekde güýçli matematik bolar, gowlukman bolar, himiýa, biologiýany gowuryp şeylämi? Şoň üçin çağlar ukyp başarlyklaryna görä olar ýetişdirmeli, ulatmaly. Awa muallimim şol ukyp başarlyklaryny ýüze çykaryp enata bilen hökman suratda siziň çağaňyz şul uğurdan okasa, şu uğurdan has gowy diýip, awa olary gollaw bermeli. Elbette. Mol biram şu çağlardaky egoistlik duýgusy hakkında bellek geçtik. Menlik diyelim, men merkezde bolýar. Bu da elbet häsiýetlerin biri. Masal üçin çağalary, enatalar öýünden bir zat berip göýbereni hiç kime beräýme. Diňe öýdü, galamlaryň beräýmegin. Awa ýa-da ruçkalaryň paýlaşaýmagyn, pozguçyň bermek hiç kime diýen wagtyň çağı kyskanç bolýar. Bu diňe ýollaşanyna garşy der. Gelecekde de ene atasyna tarapam şonýal bolýar. Men diňe men on ýa-da güçürtme. Ama ondan näme diýip çağa gidilip diňe özüni bilýär. Diňe men merkezde bolýar. Onda bu çağa gelecekde jemgyýete de peýdas bolar. Şoň üçin çağalara paýlaşmany öwretmeli. Mysal üçin oýunjaklar öýüne gelende näme diýip çağalar, käbir çağalar derrew ýygnaya biýlik çağalar oýnamasyn diýip. Ol bolsa ýok, biýlik çağlar bilen paýlaşsa, olar has gyzykly oýnarlar. Awa, hani bir çağajyk hekaýasy kän diňlelendir bolýan. Bir çağanyň eline 2 tane alma bar diýe olsaň, eje sorýa, manda alma berä diýe çağa ikisinem derrew diýişdiýe. Ondan ejesi bir hili bolýar, lap geçýär şo taýda. Ondan çağa almany uzatýardy. Alejine bu has süýje eken diýip, süýje almany ejesine berýär. Çağa şonýaly paýlaşmany bilmeli. Iň gowurýan zatlaryny paýlaşmany bilmeli. Bu jemgyýetde de gelecekde de gowy çağa bolup ýetişer. Mol inniki sorum. Enata çağa puly näle harjamalygyna değişli näme öwretmeli? Pul soğumagyň ýaşy wa diýjek bolýan. Mene şey diýer. Mysal üçin
her yaşın soğulgası, misal üçün çağları biz mektepleri hükman suratı en ata hükmünü nem beriyat, soğulga beriyat. Ve bu çekli olmalı. Misal üçün çağa pul vermedik günün şol gün öykölep gitmeliler. Birinciden en ata çağalara pullu ken endi getirmeliler. Awa mümkün olsa eğer mektebe gidiyen olsa öýden bir zat tayarlap berseler has bolýar. Pulada ne çağany ken öwrenişdir bersen soňa waka köprek soğujak bolýar. Awa kanagatlanman başlaýar. Şoň üçin çağalaryň öz ýaş aýratynlyklaryna göre pul bermeli we muny enata gödökçilik etmeli. Çağı pulu nire soğuýar. Hakykatdan hem soğudymy ýa-da başga bir zada soğuýarmy? Näme soğuýany, nire soğuýany bilmeli. Enatalarymyzyň köpüsiniň ýalňyşlarynyň biri men çağam ile kim bolmasyn diýip, mysal üçin 5 manat bermelilerine näme diýe 10 manat diýe, 15 manat diýe. Bu çağı ularlygyça munyň istek we arzulary köpelýär, talaplary köpelýär. Şoň üçin enatalardan ulakan haýçlamyzyň biri çağalara pul berenlerine gödökçilik etsinler ve ken pul bermeliler. Doğru. Gaty doğru. Ama şu nämeni belki çaylyňda kitap maşgala içinde kitaba olan söýgüni arttırmak meselesine. Awa men öňkü gepleşdim birine de bir kitap okumak barada aýdypdym. Maşgalada kitap okamaly. Bizim çağlamyzyň näme kitap okamaýany, teýe maşgalada kitap okalanok. Näme diýe çağı öýüne gelen wagtynda eger kakazyň ele telefon bolsa, ejet serial görýän bolsa, çağda sumkasyň bir garadyňarda olam alar eline telefonu, şol güne meşgul bolar. Sen çağa bar kitap okudyany okamaýar bolar. Şoň üçin ene ata hükman suratda almaly eline kitabı. Bizim wagtymyz ýok diýen enatalar bar. Mysal üçin maňa ýazypdyrlar, men 12 saat işleýän, 12 saatdan soň wagt men kitap okaýanmy diýip. Hawa 10 minut 10 ýaş bunda bolsa, eline kitap almaly we okamaly. Gysgaçyk bolsa da bar, çağa nämen görýär, öýde kitap okalýany görýär. Şol endi öýde bolan wagty çağa da näme diýip hükman suratda öýde oturup kitap okýar. Endi gitmeli oňa. Hükman suratda bir sany maşgalada çağlaryny kitap okatmak üçin ejeler özleri okap ýazyp bilen oken. Şoň üçin näme diýen eken, eline gazet alyp okuyan sıran bolýan eken we çağalarym alýarlar kitaplaryny okuýarlar. Men gecem okuýa, kitap okuýa da gazet okuýa diýip çağalarym okuýan eken. Awa şoň üçin kitap okumak hükman. Indi şu toşuşçularymyzda, enatalarymyzdan gene soralan biri awjy kitaplar nähil garaýan diýerler de bara. Awjy kitaplar biz ulakan adamam bolpar okuyan wagtymyz käwat istemesek başka sahypalar geçip gidýärse ünsümüzi bölýär. Ama adat kitap bolsa onu aýratyn bir lezzet bar. Onu okuyan wagtyň hatta o sahypanyň öz aýratyn bir ýysy zady, hawa adamyň agyna has gowgalýar. Adat kitaplar okusalar umuma has gowgalar kadip pikir edýän. Sağ olun, bu gymmatly maslahatlaryňyz üçin, görüňleriň datlaryňyz üçin. Öz adımdan we Täsin Eser Okuw Merkeziniň okuwçylarynyň adyndan we meni idarlayan adalarymyň adyndan size öz minnetdarlygymy aýtýan. Näme üçin? Bu gymmatly beren maslahatlaryňyz üçin, maglumatlaryňyz üçin. Nesip bolsa, indiki videolarymyzda has başga temalarda siz bilen bilelikdeşler ýa-da gurungdaşlyklar edersiz. Etip bolsa. Awa. Hem köp sağ olaman. Minnettar. Öz wagtyň aýyrdyň, çağırdın. İnşallah peýdaly bolandyr diýip Elbette. umyd edýän. Awa. Köp sağ olun, tarih kasyn. Tartyp şöyle. Bu nerede duşalyk. Minnettar. Sağ olun.